Türkmenistanyň Ahal we Balkan vilayetleriniň maldarlary ýylyň gurok gelendigini we meýdanda hasylyň ýeterlik derejede ýokdugyny aýdyp, malgara üçin ot iýmiň ýetmezçiliginden zeýrenýärler. Aşgabatly synçy Amanmurat Bugaýew bilen söhbetdeş bolan Ahalyň Bäherden Göktepe we Balkanyň Bereket Serdar Türkmenbaşy etraplarynyň maldarlary gyş paslynyň golaýlamagy bilen özleriniň juda aljyraňy ýagdaýdadyklaryny, sebäbi döwlet dukanlarynda malgara üçin iýimlik kepegiň, arpanyň satylmaýandygyny aýdýarlar. Buğday hasılının az yığmananlığına bir şayatlığa diyen bir yağday önküyarı bol sağmanım yok. Bittiğirin hem sopon soluklar, mallarlar, önküyürlerde buğdayın hasılı gelen yıllarında şol küdölünün yanındağından buğday sağmanım eski muktarda satınar bol yaptığı vaydiyalar büyür. Şeyle bir elpeşelter bulmadı buğdayın hasılının azlığı sebeple onun sağmanam az olur. Galiberse de şol buğday ürününden sonra onun galiyen kepek umuman görünen okuyup mallarlar gurrun veriyerler. Dip Bugaýew gurrun berde. Şahsy hojalygynda müň çemesi, goýun geçesi, sygyry, düýesi bolan ahally we balkanly maldarlar ýylyň gurok gelendigi sebäpli meýdanda göwerýän ot iýmiň hem tasy ýokdugyny, şol sebäpli şu ýyl otdan bede basmak mümkinçiliginiň hem bolmandygyny aýdýarlar. Maldarlar bu gyççylyk dowam etse, onda gyşda öz mal garalarynyň aglabasynyň gyryljagynyň ikuşsuzdygyny aýdyp, olary gyşdan aman çykarmak üçin dowrlarynyň belli bir bölegini satyp, ot iými gymmat bahadan satyn almaga da taýýardyklaryny, onun hususy eýçilikdäki dukanlarda hem tapdyrmaýandygyny belleýärler. Sebäbi olar mülk ýerlerine arpa eken daýhanlaryň hem öz hasylyny, ýagny malgara üçin iýimlik arpasyny satyp çykarmaga häzirlikçe howlukmaýandygyny aýdýarlar. 16-njy ýylda mülkdarlaryň mülklerinden ýetişdiren arpasyny şarwadarlar her kilogram 1 manatdan satyn alanlyklaryny aýdýarlar. 17-nji 18-nji ýylyň kışynyň tepkidinde arpanyň 1 kilogramynyň bahasynyň 3 manata çelli ýokarlanan nurun berýär. Bir bolin hatda 5 manatdan hödretleri maldarlar şonu mülk ýer bolarlar entek aýdyn hasylymy ýygmadym entek özüme näse gerek boljak ýylen salanma näse gerek boljak şon bilen okuyup garap satma howlugan oklar diýe. Dip synçy Bugaýew gurrun berde. Galbersede maldarlar özleriniň ýetişdirýän mal garalarynyň ýurdun bazarlaryny, dukanlaryny et we süýt gatyk önümler bilen üpçün edýändigine ünsü çekip, etrap hemde vilayet derejesindäki resmilerden kömek soraýandyklaryny, ýöne häzirlikçe netijeli jogap alyp bilmeýändiklaryny aýdýarlar. Türkmenistanda un, çöregiň we arpa buğdaýdan öndürilen önümleriň şol sanda kepegiň gyççylygy indi 1 ýyldan gowrak wagt bäri dowam edýär we Azatlyk radiosu bu barada iýdigderli maglumat taýýarlaýar. Döwlet bahasy 30 teňe bolan 1 kilogram kepegiň bahasy soňky 1 ýylyň dowamynda 5-6 manada çenli ýokarlandy. Geçen ýylyň dekabr aýyndan bäri döwlet dukanlarynda wagtal peýda bolýan iýimlik kepegi satyn almak üçin adamlar uzyn nowatlary düzülýärler. Käte adamlardan nowata durmak üçin pasportynyň nusgasy hem talap edildi. Şeýle-de kepek gyççylygynda dawa jenjeller we basawaslyklar hem döredi. Fevral aýynda malgara üçin iýimiň bahasynyň ýokarlanmagynyň we onuň gyççylygynyň mallaryň baş sanynyň azalmagyna, ýagny köpçüliklerin öldürilip ete geçirilmegini getirýändigini Azatlygyň ýurt içindäki habarçylar habar berdi.